Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hormatly batyrlar, gahramanlar, hemmäňiziň juma günüňiz mübarek bolsun. Bugün 28-nji may, juma gününe durs, erti 29-njy may bolýar. Bu 29-njy maýyň bir özelligi bar. Özel diýenim şo, türkmenleriň taryhyna bir uýanyş, galkanyş, direliş günü bolup girdiýse de bolup berýär. Bilýäňiz ki, geçen ýyly 2020-njy ýyl 29-njy maýda juma gününe bir diktator Gurbangulynyň hyzmatkarlary bolan konsoloslugy öňüne mitinge çykypdyk, bilýäňiz emma. Gorkmaz, gaýtmaz, batyrlar, agalarymyz, ejekelerimiz herekete çykdylar, mitinge çykdy. Maňa hem bize maslahat beren agalarymız bardy, ejekelerimiz bardy. Elhamdülillah, hemmesinden Allah azze ve celle razı bolsun. Bir diýerim satkylarym çykyp barmaň tutup alyp gidýär diýeni kaban doňuzlaram boldy. Ýöne gaýtmaz, gorkmaz batyrlar şonda konsolosyň öňüne baryp, öňünçe parka baryp, soň konsolosyň öňüne baryp özüniň talaplaryny sorady. Görse türkmenler köpelip barýar, görse türkmenler güýçlenip barýar. Bu diktatora ýokmady. Diktator aýtdy ki, özüniň mehamedahitlerine partiýa açyň, hereket açyň, jurnalistleri ýetişdiriň, blogerleri ýeçikaryn. Bu hereketi bölüp taşlan, biri-biriniň arasına fitne taşla, liderleri biri-birini düşman et, diýdi de prikaz berdi. Şondan sonra görýän bolsaň şo 29-njy maýdan sonra oňa çelli bar bolan hereketler bardy. Mesela Muhammed Döweci agamyz, Safar Iqlimov agamyz, Almurat Söýünov agamyz, bu tarafta Çemen ejekemiz bardy, ondan sonra başga ejekelerimiz bardy, Türkmeni Abidinimiz bardy. Elhamdülillah çykdy. Geplek gelýärdi. Soň köbel gitdi bular. Hemmesi gubur tapır çykyp gitdi. Birden ýagşdan soňra kömeleň çykyşy aly bolup. Köbelsin dim gowy. Ýöne bularyň köpüsi şo diktatoryň hyzmatkarlary, diktatoryň planlary da köpüsi. Bu gaýtam hereketi bölüp taşlady bu. Biri-birine düşman bolup galdy. Şu geçen ýyldaky birlik hazır ýok. Geçen ýyldaky güç, azamat isleg hazır ýok boldy da bizde. Aktivistler, batyrlar köpmü köp? Problem köpmü köp? Yurdumuza gidebilmän durallar barmy? Doly. Ýöne azy birlik bolman duran sebäbi şoki, çünki biz birlik diýen zady unutup bir-birimiziň aýbymyz bilen näme şugullanýan bolup galdyk da. Elhamdülillah Rabbil alamin, azana holtuny. Iň soň gaýtjak zadym batyrlar, gahramanlar, türkmenler, hasatan türkmenler, şu Türkiýede ýaşaýan, İstanbulda ýaşaýan türkmenler hereket edeliň, birleşeliň, goýalyň onuň gıýbat gurrugyny. Kim satkyn, kim satkyn däl, wagty gelse görünýär. Aklymyz bar, elhamdülillah, aklymyz bar, sözüni dinleýäs, manasyny çykarýas, peýdaly bolsaňyz, peýdaly bolmasa dowara urýas. Şoň üçin ýene bir gezek çağırýas ki, türkmenler birleşmesek bolmaýar. Türkmenler birleşmesek elden gitip galýar. Ata babamyzyň taşlap giden Türkmenistanyň ýerinden aýrylyp galjak boldy. Ona gözüne Garagalpaklar hereket etip batýar maşallah. Özbekler hereket etip durlar. Kırgızlar öňden bäri hereket edip bir erkin, rahat bizden 10 össe gowy döwletine ýaşap durlar. Bizim hereket edelim, gel birleşelim, bir-biriniň aýbyny gözlemeliň, hereket edelim. Bu sahtakar jurnalistler, sahtakar blogerler, sahtakar bu liderler, bu sahta özün aktivist görkezerler. Öňem bolan, hazırem bolýar, geljekde de bolýar. Bular dinlemeli. Hereket edelim. Ýakynda inşallah ýene hem gowy hereketler bar, nesip etse İstanbulda konsoloslugyň önünde bolsun, ýa bolmasa Türkmenistan içinde bolsun. Sizlere bir gowy habarlar bar. Juma gününe ýene bir gezek aýdyn, hemmäň jumaňyz kabul bolsun. Dua edinler. Ýakynda bir gowy habarlar bar inşallah. Ýene bir gezek türkmenler birleşeliň, Garagalpaklar birleşeliň, özbekler birleşeliň, musulmanlar birleşeliň, bu zalim, kafir, deccal diktatorlar ýok edeliň inşallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.